Завершающим аккордом недели культуры стал творческий вечер на площади культурно-паркового комплекса Махтумкули Фраги, посвященный творчеству великого туркменского поэта. В мероприятии приняли участие ведущие творческие коллективы страны, а также звезды туркменской эстрады. Искусствоведы и эксперты творчества Махтумкули отметили, что он обогатил поэзию народными формами художественной выразительности и передовыми идеями своего времени. На творческом вечере звучали песни на стихи Махтумкули, отразившие все прекрасное, что испокон веков составляет основу национального менталитета. Anha şu acayip Pakim Payxot ummany magtymyny Praga ýylynda 2024-nji ýylda maňa da iň bir durmuşymda uly şatlykly wakalaryň biri boldy. Çünki anha dekdüýüniň ödünde gahrman arkadagymyň şeýle-de hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyň aglan eden türkmeniň altyn asr bäýtleşiginiň çäklerine geçirilýän Pakim Payxot ummany magtymyny Praga atly döredüjilik bilen meşgulanýan ýaşlaryň arasyna geçirilen şu acayip bäýtleşikde maňa da ýeňji bolmak bagtym ýeter etdi. Elbetde bu meniň durmuşymda iň bir şatlykly wakalaryň biri. Çünki anamyň bolan ýerine arzu bolýar, arzuwyň bolan ýerine anam bolýar. Arzu bilen anamyň birleşmegine bolan arzuwlar hasyl bolýar. Elbetde arzuwlary hasyl etmek üçin zähmet çekmeli. Bizem gahrman arkadagymyň arkadagy gahrman serdarymyň bir ýaşlara bildirýän anamyny ödäp geljekde milli medeniýetimizi, sanawatymyzy ösdürmekde gahrman arkadagy gahrman serdarymyň anamyny öder diýip ananlarýan.